Yaxşılığa yaxşılık her kişinin işidir. Yamanlığa yaxşılık her kişinin işidir. Bu akıla iyergin diyerdi kıvlam atam. Bu akıla uygunum diyerdi kâbem yenim. Şeydip Peter Pan'di bollu yörülgäm, belki geçtin nesle menin görüllem. Pentli prezent bolsun menin batılgam, ıkbalım manaly bolar ýaly. Ýaşalar bilen men dost dogun boldum. Yamanlar bilenne bolmadym düşman. Şol sebäpli kalpda ýokdur hiç puşman. Ykbalym anamdan dolar ýaly. Kiçe uzattım men ağalyk golum. Ulada hormatdan doludur yolum. Gözellik gurşayar sağım hem solum. Ykbalym ondan nur alar ýaly. Arzum koy pehim payhas yol alsın. Şeytan çaman bolup hal izde kalsın. Yaxşılık bu kalba temirlik salsın. Ykbalym belinde kalar ýaly. Boşy menin Watan Diyar Mekan adly kitabımdan alındy. Köp sağ olun.